Aşgabatda häkimiýetler ila tarasyny gurrundeşlik geçip internetde ýurdu garalamazlygy ündeýär. Türkmenistanyň paýtagtynda özleriniň haýsy edara degişlidigini aýtmazdan häkimiýetler mekteplere we sport bilen bagly edaralary aýlanyp adamlara internetiň üstü bilen ýurduň daşyna negativ maglumatlary iýermezlik barada berk duýduruş berýärler diýip Azatlygyň Aşgabatda çeşmeti 19 aprelde gizlenlik şertlerini habar berdi. Olar özleriniň haýsy edaradan gelýändigini aýtmaýarlar ýöne adamlar olaryň organy degişlidigini anyk bilýär. Olar telefonlary barlaýarlar. Imo, Gmail ýa-da beýleki tüýsimler arkaly daşary ýurtlary Türkmenistanyň işsizlik barada iş orunlarynyň kemeldilmegi, adamlaryň tölewsiz iş ruhudyna uğradylmagy, haritlaryň bahalarynyň ýokarlanmagy we şoňa meňzeş beýleki problemalar barada maglumat iýermezlik boýunça berk duýduruş berýärler diýip çeşmemiz habar berdi. Şeýle de Azatlygyň çeşmeti öz ýitiren maglumatlaryny agdalýan duýduruşlaryň ýurtda internetiň tizliginiň birden peselýän wagtyna köp sanly saýtlaryň bloklanýan pillesine gawat gelendigini nutady. Olar ýurdu garalamazlyk we patriotizm marada gurrun edýärler diýip söhbet döşümez aýtdy. Türkmenistanyň güýç gulluklarının ila tarasyna interneti ünsü ulanmak barada gurrundeşlik geçmegi inni täzelik däl. Galy bertede ýurtdan gowuşýan habarlardan çen tutulsa häkimiýetleriň adamlaryň mobil telefonlaryny ellerinden alyp, olaryň içini barlamagy adaty çärelere öwürlüp barýar. Ýöne agdalýan gurrundeşlikleriň täze tolkunyny bellärlikli bir ýagdaý bar. Ýagny bu saparky geçirilýän duýduruş çärelerini adamlara Türkmenistan barada öňe sürilýän negativ maglumatlary diňe bir daşary ýurtda hereket edýän habar saýtlaryna däl de eýsem dost ýarlary, dogan garandaşlary bilen hat ýazyşanyna da ýurtda bolup geçýän negativ hadisalar barada gurrun etmezlik tawsyrylýar. Bu barada paýtagtdaky çeşme aýraty nygtaýar. Ýöne tehnologiýa boýunça halkara ekspertleriň aýtmagyna görä internet ulgamlarynyň ygtybarly torlarynyň howpsuzlygy üpjün etmekde ýeten derejesi hukuk goraýjy guramalaryň täze halkara tendensiýa öwürlüp barýanyny öňe sürýän awtoritarçylygyň dünýäniň islenlik ýerindäki basyşlaryna garşy çykardan ejiz däl. Mysal üçin aýdylanyna goloýda orsiýetde häkimiýetler ygtybarly sosial torlardan biri hasaplanýan Telegram tilsimini döwlet derejesine çäklendirmäge synanşan bolsa, bu ulgamyň häzirki wagtda Russiýada bökdönşsiz işleýäni habar berilýär. Şol bir wagtyň özünde tehnologiýa urundan ustatlaşan halkara ekspertler internet ulunucularyň häkimiýetleriň syýasy matlaply basyşlaryndan we öznüksiz esassız izarlamalaryndan hüşgärlik bilen halas bolmak üçin virtual giňişliklerde howpsuzlyk tunellerine sygynmagy maslahat berýärler. Meselen VPN ýa-da proxy ulgamlaryny şeýle de türkmen internet ulunuculary üçin hususan Tor browseryny ulanmagy maslahat berýärler. Mundan ozal Azatlyk radiosu internet tilsimleri bilen baglylykda guramaçylykly jinayet we korrupsiýa maglumatlary proýektiniň digital howpsuzlyk boýunça eksperti Michal Razek-Wozniak bilen gurrundeş bolup, onuň dowamyny ekspert interneti howpsuz ulanmak üçin Tor browseryny ulanmagy ýa-da Shadowsok adlandyrylýan internet älimindäki saýaly giňişliklere sygynmagy maslahat beripdi we Shadowsok tehnologiýalarynyň interneti girilýän saýtlary adaty HTTPS ýaly howpsuzlyk maskasyny giydirýänligini gurrun beripdi. Ýantydyp geçdik 18 martda Azatlyk bilen gizlenlik şertlerini habarlaşan Daşowlu çeşme hem häkimiýetleriň şäherdäki bilim terbiýeçilik edaralarynyň işgärleriniň telefonlaryny ýygnap, olary ilik düýme barlaýanyny habar beripdi. 28 martda Aşgabatyň aeroportuna daşary ýurtdan baran käbir raýatlaryň telefonlarynyň elinden alınıp, jikmejik barlanýanlygy we eýeleriniň hem telefonuna aqzatlary barasynda ýörüýte soragy çekilýäni habar berilipdi. Human Rights Watch, Freedom House ýaly halkara hukuk goraýjy guramalary Türkmenistanyň hökümetiň interneti ýiti çäklendirýänligini aýdýar.